بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد. Qaf müteşabih ayetlerdendir. Ol Allah tebarek ve Teala bilen Hazreti Resul-i Ekrem'in arasındaki esrarlardandır. Ve qasam olsun Kur'an-ı Mecid'e ey Muhammed sen hak peygamberdirsin. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. Emma kafirler onu kabul etmediler. Belki kafirler teəccüb ettiler. Şolara özlerinden bolan bir gorku ziyanın gelmeginden. Pes kafirler aýtdylar, bu zat giň zatdyr diýip. أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ. Aya wagty ki biz ölsek we tofrak bolup aýlansak, ýene biz dirildilersmi? Bu zat nihayetde akıldan daş zatdyr diýdiler. قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِندَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ. Tahqiq biz bilyars we bize ma'lumdyr yer şolaryň bedeninden nä miqdaryny kemetýänligini we biziň ýanymyzdadyr saklayan kitap. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. Belki kafirler wagtyki hak zat şolara gelenne haka yalan diýdiler. Pes kafirler nihayetde tereddüd we iztirapdadyrlar. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. Aya asmana nazar etmedilermi? Ki şolaryň üstündedi. Nä tariqa biz şonu bena etdik we nä tariqa şoňa zinet berdik. O şoň üçin hiç şekaf we çyzyk ýokdur. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. O yeri düşe ötüp yazdık, o şonda dağlarını karar verdik. O yerde her no safalı otlarını göğürttük. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. Ta hidayet ve nasihat bolsun deyip, her bir Hudaýa rucu edip tövbe etýän bendeler üçin. وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ. Ve biz asmandan bereketli ýagyny nazil etdik. Pes şoň wasileti bilen köplerçe miwe baglaryny göwürtdik. Bu orulyan ziraatlaryň dänelerini göwürtdik. وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا طَلْعٌ نَضِيدٌ. Ve uzyn hurma agaçlaryny göwürtdik. Oşoň üçin hoşalar bardy, düzülüp duran. رِزْقًا لِلْعِبَادِ وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا كَذَلِكَ الْخُرُوجُ. Bendelerge rızk bolsun diýip, oşol suwun wasileti bilen gowryp hoş bolan yerlerini sebze horram etdik. Şu tariqa bolar, gawrdan dirilip turmakda. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود. Mekkeň ählinden uzal Nuh'un gowmy da Nuh aleyhissalamy tekzip edip ýalancı diýdiler. Wa Rassiýan guýyň ähli le tekzip etdi. Wa Semud kabilesi da. وعاد وفرعون وإخوان لوط. Wa Ad kabilesi wa Fir'aun wa Lut'un gowmlary. وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. Wa Eýkän ählilerde wa Tubba'ın gowmy da hemmeleri özlerini iýerlen rasullaryny tekzip edip ýalancı diýdiler. Pes şolarga meniň azabym wajyp boldy. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. Aya men awalky yaratmagymda aciz boldummy?
ta inniden soň yaratmakda aciz bolar ýani. Ýok, aciz bolmadym.